27-nji rete Seýreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellemden Pygamber aleyhisselamyň terjime halyndan 27-nji rete Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiya wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Pygamber aleyhisselam siratyndan ýaşaýşyndan Şu 23 ýyl Pygamber salamdan öňçäden ta şu wagta çenli dersimiz gelip ýetdi. Pygamber aleyhisselamyň nämesine? Mirasyna. Esra we Miraç boldy. Mekgeden Beýtul Mukaddese äkitdiler. Beýtul Mukaddesende o ýedi gat asmanyň üstüne äkitdiler. Otam şu ýedi gat asmanyň üstünde jennet bar. Kän zatlar pygamberimize kökedipdirler. Otam pygamberimiziň şu öz sergüzeştinde jenneti-de köketdiler maňa, cehennemi-de köketdiler diýip. Jennetiň manasy näme? Jennet diýen baglyk. Jennet diýen baglyklar. Cehennem de şol lawurdap duran oduň adynyň biri. Ýogsa oň porum-porum ady bar. Şol ýedi tabaga diýe özi. Otam şol ýedi tabagaň adynyň biri. Iňki eteksine näme diýerler? Häwiýe diýer. Häwiýe diýen cehennemiň iňki ýedinji tabak, iňki etek tabagasy. O kimiň jaýy? O şu la ilaha illallahu Muhammedun Resulullah diýip imansyz geçen adamlaryň jaýy. Musulman adlanypdyrlar. Şol şolaň jaýy, iňki etegi. Hemmesinden ýamany. Ondan goňda bar sakar bar, ondan goňda sair bar, ondan goňda jahim bar, ondan goňda cehennem bar. Ýahudileň jaýy bar, mesihileň jaýy bar, ateistleň jaýy bar, mejus ateşperestleň jaýy bar, muşrik butperestleň jaýy bar. Iň göňdäki tabaga näme diýerler? Cehennem diýerler şoňa. Olam şu cehennem diýerleri hä ki la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip iman bilen gidipdirler, ýöne günäleri sogapdan kem bolupdyr diýer. O şolaň jaýy. Şu ýedi tabagadan ýekeje birçe tabaga nejat tapýar. Galanlaryna hiç nejat ýok. Iňki ýamany näme şol La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip imansyz giden adamlar. Innel munafikine fid-derkil esfeli minen-nar. Munafyklar diýýär Hudaý Teala. Munafyk diýenler kim bilen nisbet? Şol la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip, Kurana ynanýan, pygambere ynanýan, şerigata ynanýan diýip, yslama görä amal etmeýäni bir görseň masgara edip, bir görseň el çeksene diýip, bir görseň ganymat bolsa bolar diýip, ýene bir zat edip, Hudaý Tealanyň gözünden düşüp, ahyrda imansyz gitdirdi diýýär Hudaý saklasyn. Iňki etek tabagy şo. Iňki depek tabagy-da ýene şol la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýildi. Pygamberimiz hem o dünýäniň ýagdaýlaryndan nägadar ýagdaýlary sok edipdirler. Nägadar ýagdaýlary aýdypdyrlar. Odan soň birine näme diýerler? Berzah diýildi. Berzah diýende bir perde diýip aýtdylar. Adamzada şu wagt ulamalar taksim etdirler, dört ýerde bize ýaşaýyş boljak bolupdyr. Bir bolýar, ol jennetde Adam atany ýaradypdyrlar. Alemi erbah bizde şu taýda ýerini ruhunda ýaradypdyrlar. Bir bolýar bu dünýä getiripdirler. Ikilenji ýaşaýyş. Bir bolýar berzah. Ol o kyýamat bilen dünýäň arasynda mahsus bir mekan özi. Bir bolýar kyýamat geldi ýamaşadan şu jismi ruh bile boljak ýamaşadan. We izen nufusu zuwijat. Ruhlar ýamaşjadan şu öňki jesede girjekler. Hatda olar sünnet etýärler, şu sünnet jaýdan gelip jaýyna ýabşyljak, hemme zat öz jaýyna geljek. Ýene ulamany bir taksim etýärler, dört ýerde ýaşaýyş bar. Bir ýaşaýyş bar, şol eneniň göwresinde. Şol bejerip durdy da. Bir ýaşaýyş bar şu dünýede. Bir ýaşaýyş bar ýeriň aşagynda. Bir ýaşaýyş bar kyýamatda. Eneniň göwresinde Allah Taala şat ýaradypdy. Ýahlukukum ýahlukukum fi butuni ummahatikum halkan min ba'di halkin fi zulumatin salat diýýär. Ýahlukukum Allah Taala sizi ýaratýar. Ýahlukukum nirde ýaratýar? Fi fi butuni ummahatikum eneleriňiziň göwresinde diýýär. Yahlukukum Allah Taala sizi ýaratýar fi butuni ummahatikum eneleriňiziň göwresinde. Nähili ýaratýar? Halkan min ba'di halkin merhele merhele. Nagadar ha gulak dogrulanyp dur şu wagty. Nagadar ha göz dogrulanyp dur, nagadar ha burun dogrulanyp dur, nagadar ha kelle dogrulanyp dur. Fi zulumatin salat üç tane garaňkylykda. Eneleň göwresi bar, Oň içinde rahim bar, oň içinde eşen bar, bardy diýer türkmen. Şu üç tane garaňkynyň içinde şu wagt milyon milyon çagany dogrulap durlar. Indi o çerendelenki dursun, perendelenki dursun, derendelenki dursun, derýada gezip berlenki dursun, gumyň aşagynda gezip berlen dursun, ýumurtanyň içinde dogrulap dursun, olardan başga milyon milyon çaga şu wagt dogrulap durlar. Bir ýaşaýyş bar şol eneleň göwresinde. Bir ýaşaýyş sada, enäň göwresinde Hudaý Taala pygamberimiz şondan habar beripdir bize. Ýani biziň görmeýän zatlarymyz bar, şondan habar beripdir bize. Enäň göwresinde näme? Ve laqad halaknal insane min sulaletin min tin, thumma ja'alnahu nutfeten fi qararin makin, thumma halaknal nutfete alaka, فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين الله تعالى biziň bilmeýän zatymyzy aýdyp goýupdyr. Aýdyp goýupdyr. On kafirler da Kuranyň üstünde tahkik etýärler kafirler. Otam şonda şu Kurandan gar olar irad aljaklar bize. Onun için insanyň Hudaý Taala güzeşýämiz da şu biziň biziň geçmişimiz, şu enemiziň göwresinde biziň her gaýsymyzda şu bolupdyr. Şu Kuranyň Hudaý Taala aýdan zatlaryny şu Kuranyň ýalňyş diýip bir ömür gezipdir şolar bilýän. Bir ömür gezipdir. Soň tahkik etýärler, tahkik etýärler, bolýar şu Kuranyň aýtýan dogry. Hop danışmentler bar şular. Haram sebili galyban ady ýadyma düşmän. Şu şolary görüp musulman bolýar sonra. Kuranyň aýtýan dogry. Ve lekad halaknal insane min sulaletin min tin. Katdan bize Allah insany ýaratdyk palçyň çekirdew hulasasyndan. Thumma halaknal nutfe falan bir damja suw etdik diýip. Fe halaknal nutfete alaka. Bir damja suw diýip bir bölek gan boldy. Fe halaknal alakate muzga diýip. Bir gara gan soran bir bölek et boldy diýip. Fe halaknal muzgate izama diýip. Soran şu bir bölek etden diýip süňk etdik diýip. Fe kesewnel izame lahme. O süňküň desini et geýdirdik diýip. Summa enşe'nahu halkan ahar. Soran soňa jan berdik diýip. Fe tebarakallahu ahsanul halikin diýip. Ne kadar ba bereket Allahi behterine endaze girendegan. Şu biziň gözeşdämiz şu bilýän. Enäň göwresinde şu wagt naňadan bolupdy, biziňki-de bolup geçipdir. Şu şeýle ak, owadan edip ýaradypdyrlar, a ol başga bir ýagdaýda bilýän. Oňam geljekden habar beripdirler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem jenneti gördüm diýär, cehennemi gördüm diýär, şu aýendämiz biziň şu. Enäň göwresinde hiç kimde ygtyýary ýok. Ak boljak, gök boljak, sary boljak, ker boljak, lal boljak. Türk boljak, türkmen boljak, kürt boljak, hiç zada ygtyýaryň ýok. Musulman hanyma dünýä geljek, kafir hanyma dünýä geljek ygtyýaryň ýok seň ýani. Bizi ýöne Hudaý Taala fazlyny salyp musulman dünýä getiripdir. Kafirleri Hudaý Taala adylyny salyp kafirleri dünýä getiripdir. Olaň da boýnuna tapyp musulman bolmak, biziň de boýnumyza şu Hudaý Taala meh diýip beden saklamaklyk. Käwagt irade edýändirler mulhitler bilýäňmi? Bir çaga ki Kafirleň aňy ýaşyp gezdi. Islamdan nähili habar bolmaly? Mesjid doýup öýüniň düýbünde şu islamy inkar etdi. Fakat ýani bir mantygy coğrafiýaýy ynsanyň dindar bolmaklygyna çyn bir delil bolmasa dogry sebäp. Ol okan bir zat, seň gürrüňiň ýok ki. Ýöne hakyky şol ynsanyň musulman bolmaklygyna sebäp bolýan bolsa, mesjidiň düýbündäki mulhit bolupdy. Hol kafirler iki kafir ömür saýa barakin Haçan din diýansa inkar etjek adam näme bolsa şu wagt? Musulman bolsa bilýäňmi? Ýani mantygy coğrafiýaýy biziň diýanatymyza täsiri bar. Ýöne äsli muharrek näme? Akyl bar, fikir bar. Ki insanlar şu gün şondan istifade edip musulman bolýarlar bilýäňmi? O sen mesjidiň düýbündäki peýdalanman kafir bolup geçdi. Onuň şol ýagdaýlardan Pygamberimiz bize habar beripdir. Nälekem biz öljek şuňa hiç bir şek ýok. Ya eyyuhan nas inne wa'dallahi hak. Fela tegurrannakumul hayatud dunya ve la yegurrannakum billahil garur diýär. Ya eyyuhan nas ey adamlar jynlar gawaçdan gulak asyň. Inne wa'dallahi hak. Bişek Allah'ın vaadi hak diýär. Ölüm bar. Näme diýdi Allah? Fakat mesjitde ýatmam ýok. Fela tegurrannakumul hayatud dunya. Zindigi dünýesi aldamasyn diýär. Iýmesi biziňki, içmesi biziňki, geýmesi biziňki, ýatmasy biziňki, maşyny biziňki, uçjany biziňki, ýer-ýurt biziňki, ýöne näme şuňa aldanmaly däl. Ve la tense nasibeke mined-dunýa, dünýeden öz peýdaňy ýatdan çykarma diýýär Hudaý Tagala. Dünýede biziň peýdamyz näme? Näme geýenimiz, iýip sawamyz, kyýamat üçin öweden iberenimiz. Şony ýatdan çykarmaly däl. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar, inne wa'dallahi hak, bişek Allanyň wadesi hak. Fela tagurrannakumul haýatud dunýa, zindigiýe dünýe sizi aldamasyn, aldanmaly däl şoňa. Başga nämäň aldanmaly däl? Ve la ýagurrannakum billahil garur, ol aldançy şeýtan Allaň ady bilen sizi aldamasyn diýipdir-de. Aý, Hudaý Kerimdir, Hudaý Rahmandyr, biz musulman ahym, men bilmeýän palan ahym, Allah Teala Kuranda şony aýdyp goýupdyr. Şol aldamasyn diýipdir. Allaň, aý, Hudaý Kerim, Hudaý Tagalaň kerimligine gürrüň ýok. Emma Allah Tagalaň gahry-gazaby beter güýçlüdir. Tutsa, Inne batşa rabbike leşedid. Allaň tutumy beter güýçli. Tsunamiň bolýan dälmi? Ýaňy ýakyldy niresi diýip, dargatyp goýberdi dälmi? He? Ýekeje şoň içinde sop-soň bolup galan, ýa men oň bir ähli gördüm, bir adam ýeke namaz dehretli ýetim gözleýärmiş. Gördüňmi sen ähli? Ýa, akyl sada durýar da, ýa, akyl. Akyldan gözde zatda hemme zat nabut bolupdyr, bir däne ýetim gözleýän adamyň öýi sop-soň bolup durýar. O geçen tsunamide näme boldy? Hemme zat ýykan ýymran bolupdyr, sop-soň bolup duran mesjit ýeri. Adam hemme zat Hudaý nabut edip görüpdir. Şunda ol Kuranynda Sure Al Imranda gelýär. Hudaý Taala Kuranda 23 ýyl Hudaý Taala Kuran inderdi bilýär. Adamlar soraglaryna, ýagdaýlaryna görä. Ahyryn aýy Kuran ki, sondan soň Kuran inmepdir diýýär. Ahyryn aýy Kuran. Hudaýyň soňky gepi näme bolupdyr bilýär. Kuranda Allah'ın soňky gepi näme bolupdyr? Dige, dige Kuran inmepdir. O da Hudaý näme gorky diýýär. Wattaqu yawman turja'un fihi ila Allah. Ol bir günden gorkun ki Allah'a üçin öwrülip alyp bilersiňiz diýýär. Bir gezek gaty geljek biz tabi, öljek zadymyz ýok. Ýa şol günden gorkun. Wattaqu yawman ol bir günden gorkun. Turja'un fihi ila Allah. Allah'dan gaýry, Allah'dan ýaňa siz öwrülip alyp bilersiňiz. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat we hum la yuzlamun. Näme den bolsa sezasy, jezasy kamil kamil berlip hiç bir zulum ediljek däl. Onun üçin taýda musulman doganlarym, ýani bu Allah'ın ihsanyna. Ma nebudimu tagaza ma nebu. Lütfu şamile halim amine. Allah'ın fazla ihsanıdır. Kur'an'da bir aýa bar. Sure-i Nur'da gelýär, bilýäňmi? Bir wagtda şo binamaz gelip berelle bar, bähijap gelip berelle bar, bihijap gelip berelle bar, arak içip berelle bar, din diýanatdan habarsyz adamlar bar. Her form ýagdaý bolýanda şolary görüp paňkarmaly däl. Şolary görüp özüňe ulakon tutmaly däl. Şolary görüp gurur tekepbur alamaly däl. Näme diýip? Şo biziň bolup berşimiz Allanyň fazly. Ýa Allah'tan fazly ýaly. Şonuň bolup berşini ýigrenmeli ýaly. Rehm edip gözlemeli. Şoň biziň her gaýsymyzda bir güzeşde bar. Eger güzeşdäň ýadyňa salaňda, ho yzyň yzarla, yzyň yzarla. Hudaý sana näme diýýär ode? Walaula fadlullahi aleýkum we rahmetuhu. Eger Allah'ın fadly rahmeti bolmasa size, ma zeka minkum min ahadin abada. Hiç biriňiz düzgünli adam bolmadyňyz diýýär Hudaý. Ýa? Hiç biriňiz ma zeka minkum min ahadin abada. Evet hiç biriňiz dogry düzgünli adam bolmarsyňyz. Hudaý Teala şo biz öz güreşlerimizden men güreşlerim siziň habaryňyz ýok diýip. Siziň de güreşlerim men habarym ýok. O hulasa dil almaly zatlar bar. Hudaý Teala bizi ne kadar fazla keremine salyp eneň dogasyr, ataň dogasyr, Allah bilen näme bilen biziň borç berşine berjek bolsa Hudaý bize de hiç zat ýetmeli däl bilýän. Bu şu taýdan tekepburdan da gaty ýöwräni çekmek gerek. Pygamber Hudaý selam geçenlerden aýdypdyr bize. Geljeklerden de bize aýdypdyr bize. O zaman bir gije şu Pygamber Hudaý şu jenneti kökedile maňa diýär. Cehennemi kökedile diýär. Şu o dünýäniň ýagdaýlary ki Pygamber şony görüpdir. Şoňa kökedipdirler. Allah öz ylmyndan şoňa bildiripdir. Şolardan gürrüň etmek. Bir wagtda bir Hindistanda Hindistan kafir bu wagt kafirin eline düşüpdir. Bular musulmanlaryň ýurdy bilýän. Musulmanlar sada hökümet etdiler. Islamyň adyny kökezdi bilýän. Otam diýen jemaat tebliği doganlar bar beýle. Hanefi mezhebi güýçli ýer şo taýda. Otam bir hindula jasus diýerler jemaat tebliğiniň arasynda. Baryň görüň şo nämeden gürrüň etýär. Her ýerden gelýär-de beýle. Irandan-da baryp durlar, soňra Pakistandan-da baryp durlar, bilmeýän, Kanadandan-da baryp durlar, Australiýadan baryp, her ýerden baryp durlar. Oňa bir näçe bir jasus edip, şeýle musulmanlaryň şekilini, heýkelini edip, iberipdir diýen jemaat tebligynyň arasynda. Olar bir üýşmeleň bar, palança gün gürrüň etýärler. Azyndan bir üç günde gürrüň etýärler. Oň ahyr gelip gürrüň berenlerinde, Oň näme karguzary, näme gördüňiz diýipdir-de, onda gardaş bular diýipdir, adamlar iş ýok, diýip, asmandan gürrüň etýär, ýeriň aşagyndan diýipdir. Şä, adam iş ýok bular diýipdir. Ýa asmandan gürrüň etse jennet bar, falan bar, ýa ýeriň aşagyndan gürrüň etýär, azap bar, falan bar diýip, adamdan gürrüň eder. A dünýä iş ýok bular diýipdir diýýär. Arada-da maňa biri hakyt falany jasus ha diýdi, bilýäňmi? Jasus bolsa bolsun. Jasus bolanda bolmanda bizden näme, bir jasus edir ýalak bilýäňmi? Zahyry batyn bilýän şey. Şeýle jasus edir ýalak öň näme biz arada? Jasus bolsa bolsun. Bilensiz bagyşlaň elbetde. Ol açanakyn tassyky gelip çäkde diýen şey diýdi. Basyrgy ýeten gürrüň bar mega näme sen gidip habar berer ýalak. Näme kep men hä ýaly kem men saňa eşek bolsa da kan öyle kem. Eşit bermeli. Basyrgy gürrüň ýok ki arada. Şeýle. Ona Peygamber Aleyhisselam bir gün Amr ibn Hazm diýe Amr ibn Hazm radıyallahu anhu gabra ýaplanyp oturan. Onu la tu'zi sahibi hadal kabr diýdi. Şu gabryň eýesine ezýet berme diýdi. Gabyrda ýatan adam bir wagtda süňki tapylýar, gabyr içinde gabyr gazlaýar-da, könelipdir. Şoň süňküni döwseň, iň diri adamyň süňküni döwen ýaly şo yza çekýär. Onsoň şeýle gabrystana gidenimizde hetmin gabrystana kän gideýliň. Beter bir adama täsir güzar zat. Hatda öz gabrystanyňyza baryň. Eneň ýatyr, ataň ýatyr, bilýän, doganyň ýatyr. Şu adama täsiri bar da şoň. Peygamber Hudaýdan öz mübarek sözleriniň birisi ki, gabrystana zyýarata gidiň, ki näme diýip tuzekkirul ahire, kyýamaty ýadyňa salýar. Neme adamda ýaty. Mesela gabrystana barsaň men ýolma barýan. Ýolma ýa ýolma haýýamyz da. Hom men hom hom öýlerin hom sen aýlanyp gezip ýa falan sen ýatyň, ýadyňa şem ýerden sen goşduň. Falan sen ýatyň, däk ýerleşdiň. Sen ýatyň falan etdiň. Gözünden aýrylana bir tabi Muhaýmin oglan nima wagt, 11 ýaşyndaky oglan, aý, on bir ýaşyndaky oglan bir zenana bilen bir erkek adam uruşdy. Iki de zady ýaty. Bir zenana erkek adam uruşdy. O ary, ary geçirjek bolýarlar ha. Ary geçirmeli. O, o zenana o erkek adam. O erkek adam muňa dokulýar. O zenana da pir zıň uçaňa. Al, nireden geçirin geçir diýdi. İki döndü. O defa gidip o defa gitdi. Kime galypdyr, he? Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra indirseler, inderseler, niçik geçer halyň sen, kime galypdyr bilýäň? Onda şeýle gabrystana barmaly, oýlanmaly ýer şu taýy. Ha, şu taýy oýlanmaly ýer, pikir etmeli ýer. Indi barjak ýerimiz bar. Hazreti Suleýman aleyhisselam wagty öz leşgeri bilen gelýärkä, şonda ol garynçga bardy, garynçga. Garynçgalaň biri kalet nemletu ýa eýýuhan nemlu duhulu mesakinekum. Aňyrdan Suleýman leşgeri gelýär, şonda bir däne orkaja garynçgaň biri udhulu mesakinekum. Giriň öýüňize diýipdir da. O näme diýmek? La yahtimannakum Suleýman we junuduhu. Hum la yash'urun. Aýak aşakda siz dewam edin diýipdir. Bilýäňmi? Dewam edin diýipdir. Kuranda la yahtimannakum diýipdir da. Dewam edin hum döwüp döwmän garynçga näme döwülýär da şişe. Agaç döwülýär. Garynçga näme hem döwmeli? Şo Hudaý aýdyp goýupdyr. Şu wagt indi elim pişek edip, eý, garynçga diýen zadyň ýüzden segseni emman süýşe diýýär. Okadyňmy şo mesele? Garynçganyň emman süýşe diýýär. Garynçgada bir äjip bir gudrat bar, men barha gözläp durdum. Bir wagt aýagyny şan depeläp bara awratýan bir ýerini, onuň üçin göz döndür. Özün beýläk çeker, şeýläk çeker, beýläk çeker, özi dogurlaýar. Heýran galarsyň, gözläp durun şony. Hasyl gara garynçgalar bar-a. Äslem bir äjipdir. Şu gözläp dur, şu özüni dogurlaýar. Hudaý Tagalaň äjip gudrat. On Suleýman Aleyhisselam aňyrdan gelýärkä, ýa garynçganyň aýdanyny eşidip, güldi diýýär-de. Oňa ony tutupdyr, sen näme diýip beýdýän diýipdir-de. Sen diýipdir, näme beýdýän sen diýipdir. Ondan diýipdir, ýa Suleýman diýipdir, sen biz biz pygamber biz diýipdir. Siziň zulum etmeýänini bilmeýäň sen diýipdir. La yahtimannakum Suleýman we junuduhu diýip defelerde diýip aýtýan, defelerde zulum onda ýa Suleýman men bilýän kim zulum edýän diýipdir. Ýoşa gançy diýip men jemaat bir hadis jemaat diýipdir. Senden leşger münügem, onuň içinde arkaňdan bozaýma, bular çyrmaşarlar, aýak aşakda galarlar diýipdir. Hom güldi diýýär şonda. Aýtýan dogry diýipdir. On Suleýman aleyhisselam ýa gançy sorapdyr, ýa Suleýman, bilýäňmi sen Hudaý Tagala näme işi ýedi sen ygtyýaryna goýup diýipdir. Fasakharna lehu rih diýýär Hudaý Tagala. Ýeri şoň ygtyýaryna goýupdyr. Tejri bi emriha. Ruha, ertir bir aýlyk ýol, agşamda bir aýlyk, öýleden soranda, öýleden soranda bir aýlyk ýol. Ony bilýäňmi sen Hudaý Tagala näme diýip şi ýeri seň ygtyýaryňda goýdy? Onda ýok. Onda sen şuňa ynam etmeklik diýipdir. Saňa şu bir nokta seň hökümetiň ýeriň üstünde diýipdir. Seň hökümetiň ýeriň üstünde. Bu maşyn da ýeriň üstünde de. Maşyn Pride aldym, Peugeot aldym, bir zat aldym, olar ýeriň üstünde. İkisi bileje patlasa bar, ahyr onda saklap bolmaýar. Arabaýa merk diýerler, bilýäňmi? Ölümiň arabasy da Hudaý saklasyn, şeýdämi? Onuň şu taýdan gabrystana barmaklyk gerek. We gabrystanda oturyp oýlanmaklyk gerek. Başardygyňdan gabyrlary depelemelilerden o gabra baranda şu gabyr bolsa, şuň aýak ujunda durupdyr, şahynda oturypda, eneňdir, ataňdyr şu suratynda azyndan bir başardygyňa görä näme okyp bilseň oky, bir rowaýatda gelýär, on bir däne kulhuwalla okamaklyk. Sogabyny şu ölüp ýatan adamlara bagyşlamaklyk bilýän. Motorly maşynly beýle gezmeli däl, otly zatlaryny ýolmaly däl, mal-gara zat otlatmaly däl şo taýda, şo gabrystanda. Pygamber Hudaýdan soň şeýle diýipdir, şeýle-şeýle, sen la tu'zi sahibe hazal kabr diýipdir. Gabryň eýesini ezýet bermeýärmi? Şu etekde haýat bar, etekde zindigi bar ýagny. Onda Pygamber Hudaý salam diýýär, wagty ki, hawa, rowaýatda gelýär, bir adam wagty ki ölýär, ölenden soňra sen ruhuň bar-da. Ruh çykýar şu jesetden, şada näme bolýar? Pygamber Hudaý salam diýipdir, Sahih Buharyda hadys gelýär, wagty bir adamy ölenden soň salaja salýarlar diýipdir. Gabrystana başyny alyp barýarlar diýipdir. Gawy adam bolsa, hoş bolup, kaddimuni, kaddimuni, ber hoş bolýar diýýär. Salam aýkyn, salam aýkyn diýip ötýär. Emma bir adam teleke bolsa, imansyz gidipdir, şeýle bir gygyrýar diýýär Hudaý saklasyn. Şeýle bir gygyrýar diýýär. Pygamberimiz diýipdir ki, şonuň ynsanlaryň jynly esi diýipdir. Küllen diýipdir, huşdan gider diýipdir diýýär. Indi olar başga bir älem, indi olar başga bir äleme giripdirler diýýär. Biz olardan habarymyz ýok. Bizde olardan habarymyz ýok. Şu eneň göwresi şu başga-da. Eneň ýanynda otyň, Mana eneň içinde çaga bar, senden ondan habaryň ýok. O-da senden habary ýok. Gabryň düýbünde otyň, içerde näme nygmat bar, näme azap bar, biz habarymyz ýok. O-da dünýede näme bolsa, o-da mundan habary ýok. Ozam Allah teberek we taala bir käbir sorag-da gelýär-de, bir sorag gelýär ki, nagt adamdan gabry ýok, bilýäňmi? Heýwan edipdir, derýada. Derýa gatypdyr, külden derýada galypdyr. Ýanypdyr, külden kül bolupdyr. Bula näme? Olaňda Allah Taalada gudrat bar. Sahih Buharyda hadys gelýär, Sahih Muslimde de bar. Bir adam imanly adam eken. Hudaýdan gorkup barşyna, oglan uşagyna öljek bolanda wesýet edýär. Men ölsem, men jesedim ýakyn külden. Sen dowda ýakýarlar-a. Jesedim külden ýakyn, Ozaň kül boldum hawa, şu küli ýarsyny derýa aklaň. O ýarsyny suwa beriň. Bagyşlat. Ýarsyny derýa aklaň, ýarsyny hawa beriň diýýär. Ozam Allah Taala meni ýene-de şu polum şeýdeňde-de men ýamasa Hudaý seni üýşürip-de, men direlse maňa şeýle bir azap berer, hiç kim şo polum azap bermez diýipdir. Dünýeden gidenden soňram ýaňky adamy oglan goşa wesýetini ýerine ýetirdi-de, şeýtdi diýýär. Amma Allah tebarek we taala emretdi diýe, ýele ke üýşürsin şoň zerrelerini. Derýa akdy emretdi, üýşürildi diýe, kyýamatda dilerdeninde Hudaýyň pygamberi şu öňünden boljagyny näme diýip beýtdiň diýip Hudaý şondan sorajak diýer-de. Näme diýip beýtdiň? Onda ýa Rabbi senden gorkujagym etdim diýipdir diýer. Kellesinde bir duýgy şoňa edipdir-de bir zady. Amma Allah tebarek we taala şu imanly adamy şu Hudaýdan gorkulygy derejesinde bagyşlady diýer. Allah taala üýşürmekde pis zat däl. Awalam yaraw annallahallazi halakas semawati wal arda we lem ya'ya bi halqihinna bi kadirin ala ay yuhyiyal mawta diýip sorag etýär. Ha, sorag etýär. Awalam yaraw aýa kafirler görmeýärlermi? Annallahallazi halakas semawati wal ard Bişek ol Allahy ki asmanlar ýeri ýaradypdyr. We lem ya'ya bi halqihinna şu ýaratmaklykda ýadamapdyr. Aýa kafirler görmeýärlermi? Bi kadirin ala en yuhyiyal mawta Aýa şu Allah kadyr dälmi ölüleri diriltmeklige diýýär. Oňa näme işi bar ahy? Bir asmany görde bi nahaýat jahan gidip berýär. Sagyndan şeýle, solundan şeýle, etekden şeýle binahaýat gudrat ilki şular saklap dur, zerre-zerresini oňa ýamaşany diretmeklik, ýa jesedi bolmanda bilende şo zerre-zerre nygmat bermek ýa azap bermeklik Allah Tagala hiç haçan işi ýok. Dini rowaýatlardan şeýle belli bolupdyr ki, wagty ki bir adam ölýär diýe, mundan barýan-da beýle. Ruhlar, gawy adamlar, gawy adamlaryň ýanyna äkidilýärler. Gawy adamlaryň jaýlary A'la illiýin, we ma adrake ma illiýun, kitabun markum, ýeşheduhul mukarrabun diýýär, weýlül lil mutaffifin. Ha, illiýun o depede jennetde boljaklar. Gawy adamlaryň ruhy şo sada bolýar. Telek adamlaryň ruhy ki imanly gidipdir-de, ýa kafir ýa ady musulman. Imansyz gidipdirler, olar şu ýeriň aşagynda Sijjin diýip bir ýer bar diýýär. Wa ma adrake ma Sijjin, kitabun markum diýýär. Şu Sijjin diýýär şu ýeriň aşagynda diýýär. O bir däne film çykandyr ortak bilýäňmi? Derwazeýi jähennem gördüňmi? Şu rusylar bilýäňmi? Şu rusylar giň meýdan gazýarlar. Näçe hektaryň içinde? Şu ýeriň aşagynda näme bar? Nagada gidip bolýar ýeriň aşagyna? Ony gazyp, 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 oň ahyry gorp atýar. Etek bar, hem dürbin iberýärler, entek-pentek zat elip çykýar. Bolanak, ony iberýärler, bolanak, ony iberýär, bolanak. Ahyr iberdiler diýýärler bir zady. Allah gorasyn, ýani bir iýmen ses diýip sesipdirler. Allah bilen kasam, adam sesinden başga hiç zat ses däl. Külle perwenden baglapdyrlar, gardaş, muny adamlar üçin-de biziň külli tijaratymyz baglanýar diýipdir. Tijaratymyz baglanýar diýipdir. Şu wagt şu gotby şymal gotby junup bar-a. Indi aldaýarlar-da, dünýäň hemme ýerini gezdik, bir zat etdik, Aýa gitdik diýen gürrüňler ýalan. Aýa gitdik diýip nagt aldadylar bizi bilýäňmi? Aýa gidiler ýalan. Şu gotby şymala garşy gidende bar-a. Şu öwde bir diwar bar diýýärler, tank da döwdi, gürrüle garşy edip. Aňyrda näme bar hiç kim bilenok. Allah bilýär aňyrda näme bar. Ynsanyň ylmy, bilimi ne kadar bolupdyr. Indi täzeden men dawalaşyp berle şu küre zemin tegelekmi ýa ýakamy diýip. O menden sorady. Men bu gerçekten hem doga açyp tandyramadym diýdim. Tegelek bolsa bolsun, tak bolsa bolsun, tandyrmasa bolýar şu men diýdim. Gijäň bir wagtynda gürrüňe şakyr edip bilýän. Heýwaýda heýwaý bolmasa bolýar, tak bolsa tak bolsun, tegelek bolsa tegelek bolsun. Bize näme fark etýär? Dursa bolýar, rahat olsa ýaşaýar men diýdim. Subhanallah. O zaman wagty ki şol adam, gawy adam ne bar da, gawy adam da inisine ölüp baranda, indi öwde gawy gürrüň bererin inşallah. Näme näme halat bolýar? O zaman şonda şu gawy adamda gadym ölen adamlar bar da, onuň mekany şu berzahda, şuň öňünden çykýarlar diýýär. O falany gelipdir, falany gelipdir. Gujaklaşyp, arkadan hak edip, salamlaşyp, hal-owhal soraşyp, dünýeden soraýarlar diýýär. Dünýeden soraýar dedi. Palany nädire, oň haly nädire, oň haly nädire. Palany nädire, palany, onam o täze gelen adam palany öldi diýip aýtýar diýýär. Palany öldi hawa, çäki musulman halynda. Öldi hawa, hany siziň araňyza gelmedimi? Ýok. Haý, onda jähenneme giden bolmaly eken. Hä? Şunda şeýle bararlarynda küne ruh da ataty. Jesme gabyrda ýaty, ruh alem berzahda. Soraglara jogap bermeli. Sorag jogap berenden sevdi gürrüň beri. Ruh gitýär göňe, jeset galýar gabyrda. Ikisi eýni irtibaty bar. Gije ýatanda näme bolar? Basyrganyp turýarsyň. Eýni şu suratynda näme nygmat bolsa jesetde bar, näme azap bolsa da jesetde eýnem bolýar diýýär. Şunda bararlaryny suratynda halu-hal soraşyp zat edip, Hezreti Kaýs ibn Hubeýse diýýär, Men Pygamber aýtdy diýýär, ki wagty bir adamyň sözüne gitýär, imany bolmasa keplemeklige ijaza ýok diýýär. Imanly adamlara keplemeklige ijaza bar. Imansyz adamlara o dünýede, alemi arwahda, alem berzahda keplemeklige ijaza berilmeýär. Ony ýagşy ölü kepleýärler diýdim diýýär. Indi hawa ziýaret etýärler bir-birini diýýär. O taýdan jüdägäne bir älem. O zaman şol Kur'an'da sureýe ýaňky Mu'minuny okysaň, Sure-i Mu'minuny okysaň, şo taýda Hudaý tebarek we taala ýagdaý aýtdyr berzahdan. Berzahdan ýagdaý aýtýar. Näme diýýär? Hatta iza jaa ahadahumul mautu qala rabbirji'un. Kella diýip aýdýar diýýär. Wagty bir adam başyna ölüm gelende, ölüm geljek bir başymyza, Rabbim Allah taala şu taýda 99-njy 100-nji aýat Sure-i Mu'minunda kafir adamyň jan aljak bolupdy. Munafyk adamyň janyny aljak bolupdy. Ady musulmanyň janyny aljak bolupdy. Indi azap perişdeleri gelipdir, şoň janyny aljak bolýarlar. Şondan gürrüň beripdir Hudaý Taala. Şondan kelamynda getiripdir. Hatta iza jaa ahadahumul maut ta ki şol kafirler, munafyklaryň biriniň başyna ölüm gelende, şonda perişdeler geljekde-de, Gale rabbi irji'un diýip ýalbarmaga durýar. Rabbi ýa Rabbi Allah, irji'uni meni öwrüň diýip aýdýarlar. O tarapdan perişdeler ýalbarýar, o tarapdan Hudaý ýalbarýar diýýär. Hudaý näme diýýär? Kelle. Bul aýtýanyň diýýär, Hergiz bolmaz diýýär. Näme üçin öwrülesi gelýär? Lealli a'malu saliha. Ta ki men gowy iş edeýin diýýär. Fima terektu. Ne kadar men kemçilik etdim namaza, namaz jamaata, üstüme zekatyma, imanyma, ahlagyma. Ya Allah, lealli a'malu salihan terektu. Ne kadar zatlar terk etdim. Şolar ya Allah men ýerine ýetirjek diýip aýdylanda, Allah tarapdan näme diýjek? Kella diýýär. Muny hergiz bolmaz. Sen öwürjek diýip aýtýarsyň, indi öwürmeklik ýok. Inha kelimetun huwa kailuha. Aýdyp duran kefi diýýärler, bilýäňmi? Aýdyp duran kefi diýýär. Wa min waraihim şolaryň öwlerinde barzahun ila ýewmi yub'asun. Barzah bar, barzah perde diýýärler. Perde bar ta kyýamat çenli. Öwrüp dünýä geljek bolsa ejazet bermeýär. Türkmenler näme diýýär adam? Penşenbe gün ruhy öwrüp gelýär diýýär. Duşenbe gün ruhy gelýär diýýär. Kuran näme diýýär? Wa min waraihim barzahun diýipdir. Ölüp giden adam ölenden soňra şu öwde perde bar. Haçan çenli? Ila ýewmi yub'atun. Ta görden gopýan sonra şu tada alemi erbahda bolýarlar. Şu kemiň ýalňyşlygy belli bolýar däl. Abi diýýär, hun tafsirde şonuň tefsirini aýdyp goýupdyr. Dogrusu Sure-i Mu'minun 100-nji aýaty bar daha okyň. Ynsan ölüp dünýäden gitse, dünýe bilen şonuň arasynda nihaýetde muhkem bir diwar bardyr, jesedi gabyrda bolar, ruhy barzah diýen jaýda bolar. Arada muhkem diwar bar, şo diwara näme diýerler? Şoň barzah diýerler. Öwrüp geljek bolsa soram, oňa hiç wagt öwrüp gelmeýär. Öwrüp geljek bolsa, ejaza bermeýärler. Ama öler çagyryp berdiler näme diýmek hani? Düşenbe gün gelýän, penşenbe gün gelýän, ýetişýär, bir zat etýär diýip berdiler ha. Şu ne kadar ýalňyşlygy belli bolýar da, sana bilýän. Nihaýetde diýjek bolsaň, ýa Allah öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna men dogan kabul et. Ýa behotdin ýetişe bolýar. Ýa halat nebi ýetişe, halat nebi, şada bar, halat nebi. Pygamber meraçda şu wagty. Kim kim bar meraçda demär. Gaty ýalňyş ýaly. Gaty ýalňyş. Ondan şonluk bilen şu suratynda şu dakikada galynýan jaýy hem berzah diýip aýdylýar. Musannif ibn Ebi Şeýbe rahimehullah kitabynda getirýär ki Allah tebarek we taala Rabbimiz wagty ki Adam atany ýaratdy diýýär. Oglan uşaklaryny ruhlaryny ýaradanda perişdelere aýtdy diýýär, ýa Rabbi Allah, inne insan diýipdir diýýär. Kän ruh ýarylypdyr Adam ataň wujudyndan. Şu dilinden Adam ataň ta kyýamata çenli näme dünýä berjek bolsa, iň sary garynçgaly ýaly ysýar diýipdir. Hadysda sary garynçgalar bolýar, sary garynçgalar. Şony ýaljak tamam ruhlar ýarylypdyrlar. On perişdeler bulary görüp bir jygylla-mygyl wös weýrançylyk ýa Rabbi indi buly ýeriň ýüzüne sygjakka diýipdirler. Ýeriň ýüzüne sygjakka bular. Niýe niýe jaýlaşma bular diýipdirler diýýärler. Amma Allah tebarek we taala aýdypdyr, men ölüm goýjak diýipdir. Ýaratýarlar ölüm goýsaň bular näme hoş bolmaly diýipdir bolsaň. Şo huzurun da. Şu ölmeli bolsa da sen hoş bolmaklyk aňsat diýýär. Ýa ölüm goýjak bolan bular näme hoş bolmaly diýende Allah taala diýdi men umyt goýjak diýipdir diýýär. Umyt bilen ýaşaýarlar şu şeýle. Öýlenjek, falan etjek, on etjek, bunu etjek. Hazreti Ezrail aleyhisselam hakynda bir dastan getirýärler. Dastan hay dini bar da, o geçenki ummatlardan nakyl bolupdyr. Kur'an-ı Şerifde ters bolmasa nakyl etýärler şony. Hazreti Ezrail aleyhisselamdan sorapdyrlar diýýär da. Gülen wagtyň boldum diýipdirler, hawa boldy diýipdir. Haçan güldüň diýipdirler. Onda bir adam janlanmana bardym diýipdir, o da köwüş çykdyryp durdy diýipdir. Bir adam janlanmana bardym, köwüş çykdyryp dur. Onun köwüş çykyp duran adama şunu şeýle bir tut, bir ýyla çenli ahli ýokulman diýip aýtdy diýýärler. Meni güldüm diýýär, alan janlanma, janlandym diýýärler. Biz o bir ýylyň fikrini etip ketýär köwüşüň üstünde bilýäňmi? Ölümi kän ýatlamalylar bilýäňmi? Ölüm ulakan bir menzil-la. Hazreti Osman razyýallahu anhu Berkot jennetden gürrüň bolýar, kän aglamalymyş. Jähennemden gürrüň bolýar, edaga aglanak. Şu gabrystana bardy, külden gözüniň ýaşyny saklap bilmän, sakgal suw bolýan ha. Ýa Osman, tuzkerul jennete wen nar, fela tebki, etebki min hada, jennetden, jähennemden gürrüň bolýar, ýa Osman, sen aglaňok, şuňa sen aglaýaň diýipdir-de, onda men pygamberden eşitdim diýýär ki, innel kabra awwala menzili min menazilil ahire. Şu gabyr diýenleri o dünýä gitýär biz indi. Şu awwalky menzil şu diýipdir pygamberimiz. Femen neja minhu, şu gabryň abat boldumy, sag aman şoňa imanly girdiňmi, femâ ba'dehu eýser diýipdir. Ondan soň aňsat diýipdir pygamber. Ve men lem yencu minhu, her kim şu gabra sag aman girmese, ondan aňyrsy beter kyn diýipdir. O pygamber aýtýar, ma ra'aytu manziran qat wal qabru afza'u minhu kema qal. Horum-horum ýagdaýda pygamber görkezipdir cehennemden. Emma şu hemme nimetler hatar Gabyr diýip aýtdylar. Gabryň ýagdaýy beter ýagny güýçli ýagny. Muny öňüne çykyp bir däne jawan oglanyň jesedini çykardylar bilýäň. Jawan oglan 3 gün musulman boldy. 3 gün Gabyrda ýatypdyr, gömüpdir, çykarmak bolupdyr. Bir kalbos şikafi gerekli-la. Bir gatyl bolupdyr, bir zat bolupdyr, agasyny jesedini çykaryp, indi häki kalbos şikafi edip, şu näme üçin öldi, nähili boldy, şony belli etmek bolupdyr-da. Allah gorysyn, şoň jesedini çykarypdyr-da, bir wehşetini akdy, Hudaý saklasyn. Gapdalynda äkidi bar, şol ýaly odan ogluny tapmak kyn. Emma o taýdan üç günden soňra şu şeýle bir bolupdyr, men şo ýadyma şeýle bir bolmaýar. Näme etýämiş sorap durdy. Namaz okaýmaýardy, muzik eşidýärdi. Musulman. Namaz okaýmaýardy, muzik. Muzik eşidýärdi. Dört mezhebiň içinde Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyh mezhebinde bir namaza kafir diýerler bilýär. Iki mezhep bar Maliki Şafii'de bir namazy öldürmelidirler. Kafir bolmak gerekli däldir. Çünki günähi okamamak gereklidir. Bizim mezhebimizde namazy inkar etmese kafir diýilmeýär. Ýöne hepse ebed etmelidirler. Fasyk fajyr diýilýär, hepse ebed etmeli, çykarmaly diýipdirler. Onam Ahmed bin Hanbel rahmetullahi sorapdyrlar. Sen şu bir namaza kafir diýen delil näme diýipdirler. Bir namaza kafir diýen delil näme diýipdirler. Onda diýipdir, Iblis adama ta secde etmedi kafir boldy diýipdir. Bu Hudaý secde etmedi, näme musulman bolmaly diýipdir diýýär. Şäme ýalan. Adama ta secde etmedi, kafir boldy diýipdir. Bu diýipdir, Hudaý secde etmedi, näme musulman bolmaly diýipdir diýýär. Onça daýdan imandan soňra iň möhüm tenlat namaz, namazy beter gaýym bolmaly, namazyň içinde-de janyň sag, keýpiň kök. Ozuň ýokmy? Namaz jamaata gaýym. Hayya ala ses çagyrtdy da şeýdemi? Hayya ala ses çagyrtdy. Ozuň ýokmy? Imamyň ozury ýok. Ýani imamyň kyraaty dogry, akydasy dogry. Dünýäň işi gerekli jamaatdan galmaly däl inşallah. Ondan şeýle ýa, ýa Rabbi bir ýeriň ýüzüne sygjak ýa diýlende onda men bilen arasynda umyt goýjak diýipdir diýýär. Hazreti Mujahid rahimehullah diýýär, Adam ata ýere inende Pygamberimiz Adam ata aleyhisselam Allah Teala aýdypdyr, ýa adam diýipdir, men haraplamadan üçin bejer, ölmeden üçin dünýä getir diýipdir diýýär. Her kim her näme bejerýär, şu ahyr ýykylýar. Her kim dünýä getirýär, ahyr näme? Şony hep bir Ýöne dünýä gelme tertip bar.